Sen gelsene bärik. Näme üçin Näme? men joramyň göwnüne degýäň? Men seň göwnüňe degýän. Wapşe-de üçin saňa göwnüne näme? degýäň? Saňa näme? Saňa Meň näme? joram o. Sen Joram gelin bolanda mahaýda näme? Mahaýda etjek men elimi Näme näme? üçin mahaýda E etýäň? wapşe-de sen bar-a, ýör erkek ýaly aňyrda ikiçäk Ýör, gürleşeli. ýör. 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 Garaş dur. Ýör. Men meň üçin uruşmaň. Ýör. Ýör. Ýör, ýör. Ýör. Hawa. Hawa geldik. Näme edibilýän zadyň bar? E meň edibilýän zadym kän-ow ýöne bar-a Bala, bir zat näme aýdaýyn dur edibilýäň? süýş bäri hawa eşidäýmesin. Şo joraňdan bar-a aýrylmak üçin men şeýdip otyryn how. Senem bar zat bulaşdyrjak bolup otyrsyň-laý. Aslynda men Ne? seni gowy görýän how. Düşünýäňmi? Men seň üçin şeýdip otyryn. Şeýdeme azajyk ynam ýok beräýme. Ynam ýok kakyp otyryn-a. Ýör şoň üçin ýuwaşjadan sögüşensirän bolup gideli, olam galsyn. Ýör onam mantiýa ýör. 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 Wiý dur bir minut. Biz barşa biziň hiç hili söýşenimiziň peýdasy ýoga. Näme üçin? Men türke okuwa barýan. Istanbulamy? Hawa, Istanbula. Nädip barýaň? Şu aşakdaky akkaunt bar-a. Direct Education-my? Hawa, şonuň bilen habarlaşdym. Hem okuw resminamalarymy şolar. Agentstwa-da barmak gerekdir. Ýok, hiç Haýsy uniwersitete? Aýdyň gelişim Aýdyň uniwersitet. Aýdyňam. Haýsy ugurdan? Diş dogtor. Aý onda men bilýän ol akkaundy. Dawaý onda menem gideýin. Biz aňarda dowam edäýeris. Şeýlemi? Hawa. Ýör. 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 Ýör mantiýeli. Ýör. Ýör.